Что может мастер айкидо на улице? Murat Kurbanow trus, on trus. Dorogoý moý lider Murat Klyçewiç. Ýeterlik seň primerleriň Alber, oý Monako oňa urok berdiň muňa urok berdiň sen sen fransuskiý pasportyň bilen gaçyp ýördüň o taýda Stambulda.